بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın tacı ustadla, yüzleri nurli, dilleri doğalı hacdadele, yürekleri nuru iman bilen yalfıllap duran yaş dostlarım. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etyen taatlarınız, ibadatlarınız, Allah'ın dergahına kaldıryan kollarınız, etyen dininiz, dünyanız için etyen hayır dualarınız Allah barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, emniyeti, parahatçılığı, nığmet bolçuluğu başımızdan ayırmasın inşallah. Neçe yıl bolli elhamdülillah şi 5. yıl 5. celese feslimiz köplenjiniz galmani täzeden ýerden aramyza gelelle Hudaý Tebarek we Taala hemmeňiziň dininiz dünýäňiz abad etsin inşallah. Hudaý Tebarek we Taala ers berip kıymat berip dini oturşyk diýakydan gelýäňiz Allah hemmemizi cenneti şeýle ýüşüp oturmak hemmemizi şerlemiz bilen nesip etsin inşallah. Hazret Ömer'in yaşayışının 5. bölümü. Geçen hafta Hazret Ömer Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın yanına gelip ya Resulallah inni men eziyet bereyni gelen Ömer'de inni sana gelen sana eziyet bermene musulmanlara horlamana eziyet bermene gelyen Ömer'de de inni sana Allah'a sana inen Kur'an'a men iman getireyni yakadan Resulullah Aleyhissalam'ın yanına gelip musulman bolupdy. Hazret Ömer aýtdy ya Resulullah Aleyhissalam men imany giremden sonra men gursagymy bir eli bilen sifalady. Gursagyna Resulullah Aleyhissalam Hazret Ömer'in mübarek elini gursagyna çek hakadany maňa doga etdi. Allah'ın ýolunda sabit kadam bolsun, sabit dur diýakadany mübarek eli bilen gursagyma süýkäp Resulullah Aleyhissalam doga etdi diýe Hazret Ömer. Şo wagtda Hazreti Cibril gelipdi. Ya Resulallah, Erş-i A'lada periştele bir ýerine buşlap durly Ömer musulman boldy diýakadany Hazreti Cibril gelýär. Indi bu haftadaki dersimiz musulman dogully Hazreti Ömer asmanlarda gurrun edilipdi perişteleň arasynda. Ýeriň ýüzünde şu zamanada da adam gezip yörenler ha bir tofar adamla görsen şayet yerde hiç kim şonu tanımayan bolsun. Yerde şayet bir äsgirilmeyen adam bolsun. Emme 7 gat asmanlarda Erş-i A'lada perişteli bir gurrun etyen bendeler var. Bigat bir gaw bende, bigat bir yüreğinde niyeti dogry bende, ihlasy dogry bende, Hudaýy dogry durýan bende. Bazarın içinde tükenle meşgullar, eli işin nedir, usta bolsa bennayet duranlar, karment bolsa idarada turanlar. Hudaý Taala yürekdäki niyetlere bakya. Bir ýagşy bendele we hemmeňiz her işe meşgul bolan ha. Şu yüregi dogry bolýan bendele we Hudaý diýip ýören bendele we Allah'ın halalyn halal bilip, Allah'ın haramyn haram bilip, yüreginden şu İslamy gaýga edip, dini gaýga edip, musulmanlar gaýga edip ýören bendele we şayet yerin yüzünde hiç kim şonu tanımasın, hiç kim şayet gurrun etmesin şonu. Imme asmanına perişteliň bir gurrun etyen bendeler var. Sahabalar näzir ýaşadylar käşi sahabalar. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'e Hudaý Taala salam berýänmişdi. Henemiz Hazreti Hadice'ye Hudaý Taala salam berýänmişdi. Perişteli atlaryň tutakydany gurrun etyen insanlar varmışdyr. Şola näzir ýaşadylar ke?
Resulullah aleyhissalatu vesselam Ubey ibn Ka'b diyen qari sahaba Kur'an beter gaw okuyanmıştık. Resulullah aleyhisselam Ubey ibn Ka'b diyen sahaban çağıraqadani İnna Allaha emarani en aqra aleykel Kur'an. Ey Ubey, gel ştada otur. Maňa eýem, maňa Rabbim, maňa Allah emretti. Saňa men Kur'an okuyup bermeli ýakadan. Otur ştada men saňa Kur'an okuýmalypdyr. Subhanallah. Resulullah aleyhisselam'ı Hudaý Taala emredipdir. Allah maňa buyurdy, emretti. Saňa men Kur'an okuýmaly. Ey Ubey ibn Ka'b diýipdir. Hazreti Ubey ibn Ka'b aýdypdyr. Allahu semmani lek. Ya Resulullah, Allah men adım tutup sana aýtdymy diýipdir. Ya Resulullah, Allah men adım tutdumy diýipdir. Allahu semmani lek. Hudaý men adım tutaqydan sana Ubey ibn Ka'b Kur'an okuy diýdimi? Resulullah aleyhisselam aýdypdyr. Allahu semmake li. Allah sen adyň tutaqydan Ubey'e Kur'an okuy diýaqydan aýtdy maňa diýipdir. Ey subhanallah. Allah sen adyň tutaqydan maňa aýtdy Ubey ibn Ka'b Kur'an okuy sen diýaqydan aýtdy. Sen adyň tutdy Hudaý Taala diýipdir. Hazreti Ubey ibn Ka'b gözleri ýaşaraqydan ağlamany durupdyr. İmam Buhariň rivayeti. Gözleri ýaşaraqydan Ubey ibn Ka'b radıyallahu anh ağlamany durupdyr. Näzire ağlamasyn. Alim jahanyň eýesi bolan Allah adyň tutaqydan Kur'any şoňa okuy diýipdi. Näzire ağlamasyn bu gözle. Sahabalar näzire ýaşadyky Allah atlaryny tutýamışdyk. Periştele gurrun etýamışdyk. Resulullah aleyhisselam Hazreti Cibril bilen oturanna iz aqbala Abu Zer'in Hazreti Abu Zer radıyallahu anh birden aňyrdan ýalfyllaqydan Hazreti Abu Zer diýen sahaba adyn käni isleýäňiz Resulullah aleyhisselama garşyn gelýärmişdik. Hazreti Cibril Resulullah aleyhisselama aýdypdyr, "Huwa Abu Zer." Şo gelýän sahaba Abu Zer diýipdir. Hazreti Cibril Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, "Faqultu wa ta'rifuna antum Abu Zer?" Ey Cibril, siz Abu Zer'de tanıyanızmı diýdim diye. Subhanallah. Hazreti Cibril şo gelýän Abu Zer diýipdir. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, siz Abu Zer'de tanıyanızmı? Hazreti Cibril aýdypdyr, "Wallazi ba'athaka bil haqq inna Abu Zer'in a'rafu fi ahli as-sama'i minhu fi ahli al-ard." Ya Resulullah, ol Abu Zer ýerdäkilerden meter asmanlarda meşhurrago, şöhretirrago diýipdir. Yerde on şayet Ebu Zer diýaqydan kän adam tanymaýan bolsun diýipdir. Emma yerden meter ol Ebu Zer asmanlarda ma'ruf, asmanlarda meşhur, perişteli on kän gurrun etýär diýipdir. Hazreti Mevlana aýtdy, "Asbihim mas'uya akhtar taqti, adamem mas'ud ra nashnaqti." Öz kıymatymyzy, öz erzişimizi, öz erjimizi, öz içimizdäki bazadyň gadryny bileýin. Ýaş jawan dostum. Asbi himmet suya akhtar taqti, zahiri ilmlara meşgul bolaqydan ýyldızlar ilmi nujum öwrenip, ýyldızlar tanymak ilmlaryny öwrenaqydan ol ýyldız falan hemmesini tanıyan diýipdir. Emma öz içini özüň tanymaýan sen diýipdir. Adamyň erzişi şizre. Sahabalar näzir ýaşadylar ki Hudaý Taala bilen atlaryny tutýar. Perişteli bular gurrun etýär, perişteli tanyýar. Hazrat Ömer de şolaň biri, perişteli bir-birine boşlap başlapdyr. Hazrat Ömer indi musulman boldy diýaqydany. Ýogsa mundan öňçe de aýdylýarmyşdyk. Ay Hattabyň aýagulygy imana girer, Ömer imana girmer diýaqydan geçen jelese geçdi. Hattabyň aýagulygy imana girse da ol Ömer imany girmer diýaqydan aýdylýan Hazrat Ömer indi musulman bolup perişteli 7 gat asmanyna erşalada gurrun etýärler. İmanyň nüfuzy şi, İslamyň gudraty şi ýaş dostlar. Dinimiziň erzişi şi. Bir iman ýok keşberde musulman tanylmayan ýurtlaryň biri elbetde içinde musulmanlar ba imanly ýaşap ýörerler ba öz deňiňiz ýaşaglaryň biri habarlaşanna diýär-de, "Ey bize batak geldik, öz aziz dinimiz İslam dininiň gadryna gowullyk gaýtam" diýär-de.
Näme olan aralarında danışy walakadan olan arasında tahsilat edip okuyup ya. Bu küllün yetiptir, dillerini de bilye, olan dinlerini da yetip bolupdur. Ay olan dinlerinin öz İslam'dan başka dinlerin öz eyni bir kılın üstünde duran ya Allah zordan ney diye. İslam'ın öz bir muhkemdigi, qayymdygy, köküde bir yeri çümügüllügi belli day diye. O dinler görende İslam aziz dinimizin kadrını aytam, gawbillik diýakadan düýjük bir habarlaşýar. İslam dininin nüfuzu şeyle güýçli. Hattabın aýoglugy imana girer, emme Hattab girmer diýerler, emme İslam yürekler deşiýär. Bir garaňkylyk öýden bir iman döreýär. Mekkeň garaňkylygyna, Mekkeň dogur ortasyna bir garaňky öýden, İslamyň çyrasyny söndüreýin ýuran öýden, Allah'a düşman bolup, İslam'a düşman bolup, Resulullah'a düşman bolup duran öýden imanly walakadan bir döreýär. O kim? Allah'ın düşmanı bolan hemmäňiz bilýäňiz Tebbet yeda Ebi Leheb ve Tebb. Tebbet surasında Ebu Leheb Huday Taala sura nazil etdi Ebu Leheb'in marasında. Ebu Leheb'in eller kesik bolly. Ebu Leheb'in oda varjaklığını, zinanasının oda varjaklığını Huday Taala Kur'an'ın içinde kıyamete çellim suret koyuptur. Hemmäňiz bilýäňiz. Ve imra'atuhu hammalatal hatab. On zinanası Umme Cemil diyen zinana erhiley walakadan Resulullah aleyhisselam'a düşman bolulun içerisinden İslam'ı söndürecek bolup durulun içerisinden dorre diyen gıydi imanı girtir subhanallah. Ina ata walakadani İslam'ı söndüreyin deyip yolla. Hatta Utbe diyen, Uteybe diyen Ebu Leheb'in 2 tane oğlu varmıştık. Resulullah aleyhisselam'ın Rukayye diyen gıydini adı yerle Ebu Leheb aýdypdyr. Sen şol Muhammedin aleyhissalatu vesselam fakat şoňa eziyet bolsun näýakadan gıydyn ýok etşoň, gıydyny kawşoň, gıydyn boşatşoň, Mekke'de halan gıydyn saňa bereýilipdirler. Fakat Resulullah aleyhissalam'a eziyet bolsun näýakadan Resulullah aleyhissalam'ın gülüni boşadakadan Resulullah aleyhissalam ınjytýarlar. Şizire eziyet berip ýörerler, emma Ebu Leheb'in gıydy, dorre diýen gıydy radiyallahu anha imana giripdir. Muňa aýdypdyrlar, sen Muhammed sen ataň bilen düşman bolup ýö. Sen näzir imana girdin? Ola aýdypdyr. Naam amantu billahi wahdahu wa bi rasulihi Muhammad. Hawa dipdir. Ena tam düşmanna bolsa şoňa men Allah'a we Rasulyna iman getirdim diýakadan imanna sabit durupdyr. Hey bu aşk näme, bir iman, bir nüfuz näme? Şol eşer bolup İslamyň düşmanı bolup duran eşerti Allah'a we Rasulyna iman getirdim diýakadan Ebu Leheb'in gıydy Hazreti Durre radiyallahu anha musulman bolýar. Mahtumul İşan nawat gawaýtýar. Kimdir aşkyň ýüküni çeken merdana bir ýola girjek bolsaň ýaş dostum mertlik gerekdir ha. Şayet kelläňe akçy börüp goýýaňdy, sen ne bu hatda girdingmi, sen ne bu faza girdingmi, sen ne nahu molla sürüp ýöňmi, sen ne sofa bolup ýöňmi, sen ne bu zatlaň bährinlemay, iş gerekdir ha biz gürrüňleri, eziyetler çekmäne. Kimdir aşkyň ýüküni çeken merdana, felek gördü, gorkup düşdü gerdana. Hudaý Taala'nın aşkyny düşenne gören wagtynda yer düýürlen aýlanmany durdy. Zemin jonbe şeýläp galdy lerzana, çoklar tap getirmez, çekmez biderdi diye Mahtumul İşan. Känle maňa tap getirmeye, ay eziyet yetjek bize diýakadan jydameýärler maňa. Emma Hazreti Durre radiyallahu anha ina atasy İslam'a işta ýagyr ha ýaş dostlar. Ina ata bolakadan İslam'ı söndüreýin diýip ýörelli. Ina atasına karşı durakadan imana girýär. Resulullah aleyhisselam bilen Medine hicret edip gidipdir. Medine baranna fe ekseran nasu fi abawayha. Medine baranna adamla Medineň adamlary min enatası barada mina eziyet beripdirler. Her wagtda bolýar dawy. Sen enataň marada aýatyň naşo teppet sen ataň marada innim diýakadan mina eziyet beripdirler. Her zamanada bolýar dawy. Bir toforlu vardır. Fakat ayıbın izinde gidiyerler.
Yani bir ýagşylyklar kenna bir bendeleň şu ýagşylygyny görämi Allah. Emma şoň nirde bir nokta zäfi we nirde bir aýyb we işi şoň ýerinde da. Ýagşy eğer ýyl aýybyny açma göre bile haram içmez diýe de mahtum bolýan. Ýagşy adam bolsa hiç wagtda bir ýeriniň aýybyny açmaly da. Hey bir tofar adamly we Hudaý saklasyn aýybyň da aýybyň ýokka aýtjakdan haram görse de ondan gaýtjak ýa-da Hudaý saklasyn. Musulman adam beýle bolmaly. Yahya ibn Muazziyan rahmetullahi aleyh bozorgwar aýdypdyr da. Nagat gawurun şey şunu bellek değil. Şigijede faqat şunu öwrendik diýsek de olakon zat. Bir adama başarsan hayır yetir diýipdir. Hayır yetirip bilmeýäňmi? Elinden hiç tat gelmeýär, dilinden hiç tat gelmeýär. Hayır yetir, hayır yetirip bilmeýäňmi? Zerer yetirme şoňa diýipdir. Olakon hayırsın öde. Hayır yetirip bilmeseň zerer yetirme. Şoňa öde olakon şoňa hayır yetirip ýördiň. Başarsan bir musulmany begendir, gewunnal, hoş et. Begendir bilmeýäňmi, hoş edip bilmeýäňmi, gynandyrma şonu diýipdir. Näme diýip gama sokýaň ony? Begendir we bilmeýäňdem gynandyrma da şonu diýipdir. Başarsan bir musulman ew ýagşylygyny aýt diýipdir. Ay şonu aýdyp başarmaýaňdem ýamanlama da, biderekligini aýtma da diýipdir. Ew bilmeýäňdem ýamanlama da. Hey aýpsyz adam mam ýoksam. Bir toforla hadis diye, bir toforla Hazreti Ali'nin aydan kefi diye lev tekâşeftum ma tedâfentum. Her bir adamın ayıbı var da eger size hemmeňizi aýyplaňyz açylasa diýipdir. Hemmemizin bir bukturguly ýalňyş hemmemizde bazat, aýyp hemmemizde bazat. Eger bir-biriňiziň aýyby size açylasa onu şon salaja salakadan aýyrlayan adam gabryna sellim ekitmän agyr görerdiňiz diýipdir. Ay ýogsyny aňyrakda dursun näme adam diýerdiňiz diýipdir. Lew tekâşeftum ma tedâfentum. Aýyplaňyz bir-biriňizi açylyp her kimiň sir mahfi gurrunlary her kime açylyp duran görnüp durýan bolsatdy, onu bir-biriňiz ekitip gömmerdiňiz diýipdir. Ey bu näme Hudaý saklasyn da mundan diýip. Nämen belletýär aýypsyz adam ýok. Emma Hazreti Durra radıyallahu anha maňa eziýetler berilip başlapdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a gelipdir. Faqalet ya Resulallah ma waladal kuffaru gayri. Ya Resulallah kafirler mennen başgan dogurmadylarmyş diýipdir. Ya Resulallah faqat men kafirin çağasym diýipdir. Faqat men enatam kafirmi? Kafirler mennen başganda dogurmadylarmyş diýipdir. Resulullah aleyhissalam aýdypdyr: "Wa ma zak?" Ey näme diýdiň bolýar diýipdir. Nämeden sirin mana aýtýaň diýipdir. فقالت قد آذاني أهل المدينة في أبوية. Ya Resulullah Medine'nin adamları bana ecatam marada, enatam marada bana kän eziyet berdiler. Ya Resulullah bana kän eziyetler berýärsiler. Sen atan Ebu Leheb, sen enen Ümmü Cemil ýakdan bana kän eziyetler berýärler. Enatamyň günäsi men ki imana girdim diýipdir. Resulullah aleyhissalam aýdypdyr: "Öýle namaz men okuýamda öyle namazda men gözüme görünüpdir." Öyle namaz Resulullah aleyhissalam okuýa, Hazreti Durra aňrakdan görünüpdir. Resulullah aleyhissalam adamlara wakakydan aýdypdyr: "Eyyuhan nas, ey adamlar diýipdir. Elakum nasabun we laysa li nasab." Ey adamlar, sizden şirim taifa ba, sizden şirim nesep ba, sizden şirim urug ba. Mene Muhammedden şirim nesep ýokmy kädiýäňizmi? Taifa ýokmy kädiýäňizmi diýipdir. Hazreti Ömer aýagysyna galypdyr. "Agzaballaha men agzabak." Hudaýyň gaharyny getirdi, sen gaharyny getirdin. Ya Resulullah seni ınzydan Allah'ny ınzytdy. Ya Resulullah seni gynandyran Allah'ny gynandyrdy. Ya Resulullah gurrun näme diýip Hazreti Ömer gorkup defa galypdyr. Resulullah aleyhissalam aýdypdyr: "Hadihi bintu ammi fala yaqul laha ahadun illa khayra." Rawahu at-Tabarani rahimahullah. Şu dorra men amumyň gyýyz diýipdir, men agamyň gyýyz diýipdir. Enatasyndan ýeke bolaqydan taýlanyp imana girip hicret etip gaýtdyşy diýipdir. Şundan agzasaňyz da hayır agzan, ýoksam da keplemäň diýipdir. Kepleseňiz de şu barada ýagşyn keplersiňiz, ýoksam da hiç wagtda bu barada bidereklik agzyňyza indenmeýle getirmäň diýipdir Resulullah aleyhissalam. Bir özü zinany halyna, ýetir halyna
öýlerinden saýlanakadan Allah'ın düşmanı bolup durarlarynyň arasyndan saýlanyp gaýtdy. Kepleseňiz maňa ýagşyň kepleň, ýogsamda bu barada agyzyňy hiç wagtda açmaň diýipdir. Hey, nagat olokon dersbi. On imani haýsy öýden çykyp gelipdi, İslamyň nurun söndüreýin duran öýden imana giripdi. Wagt biziň dogalçyklarymyz näzire eje musulman, ata musulman, ýurt musulman, azalla çekilipdi, jymgaly, wagtly. Ol garaňkylykdan nura garşyn çykypdy. Biziňkiler näme? Nurdan, ýagtylykdan, garaňkylygy seçakadan, garaňkylyga garşyn barýas. Bir näme diýip nygmatyň gadryny bilmeýän bolup barýas biz. Ýaş musulman aýal oğully, ýaş dostly. Çekmeyen kişi bimarlığın, zahmetin, bu gözel taglığın kadrını hiç bilmez diye demaktım onu işan. Çekmeyen kişi bimarlığın, zahmetin, merizçiliğin kıyınçılığını çekmeyen adam bu gözel taglığın kadrını hiç bilmez. Bu taglığın kadrını hiç bilmeyedi. İmanın taptırmayan yerine arasalıkta yaşap, arasalıkta gezecek bolup yören adamla Kur'an'ı öğrenecek, dinine yavuşacak, vakşıdatlar tapman yörelimin kadrını biliyada. Biz olardan bolmaylıyın. Yaş ayal oğullu, yaş dostum. Velhasıl Hazreti Ömer radıyallahu anh 6. yılla Be'setin 6. yılına Hazreti Ömer Müslüman molya. Müslüman bolmadığından önce Hazreti Ömer Müslümanlara beter sert duryan, katı duryan, katı başlı Müslümanlara eziyet berýän adam idi. Emma Hazreti Ömer Müslüman bolandan sonra kafirlara inni eziyet berýän bolup jaýyny ýetgedip, o zol Müslümanlara katı duryan Hazreti Ömer inni kafirliň başyna katı bolup başlapdyr. Perişteler näzrohum defede begenmesin. Inni kafirlaryň başyna Hazreti Ömer indi bulara eziyet berip barýan, bulara eziyet berip başlayan bolýar Hazreti Ömer. Hazreti Ömer musulman bolanyna Hudaý Taala ayet indirýär. Ya eyyuhan nebiyyu hasbukallahu ve men ittaba'aka minel mu'minin. Enfal suresi 64-nji ayeti. Ey Peygamber, ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, inni sana Allah da kafi, sana sen ýyzyňa düşýän musulmanlar da inni sana bolar. Başga kişi musulman bolly bolmady diýip gynanyp ýörme. Şu aýa Hazreti Ömer musulman bolandan soňra iman ýyny diýip aýdylýar. Yani sana Hazreti Ömer musulman bollymy, sana bolarny. Arkaňyzda da Allah we inni bolar diýakydany Hudaý Taala size kafi işi diýakdan şayet inderýär. Näme ýeriň ýerden, äriň ärden fargy köp diýär mahtumul işan. Er wata er, adam mata adam. Hazreti Ömer bir adam ki inni İslam münsübilen izzet tapýar. Hazreti Ömer bir adam ki Abdullah ibn Mesud aýtýar. Hazreti Ömer dünýeden öten gün İslam dini adamyň şekline walaqadan aglatdy diýip aýtýar. Eyni şol imana giren İslam izzet tapşýaly Hazreti Ömer dünýeden öten İslam dini aglatdy diýip aýtýar. Abdullah ibn Mesud diýen sahaba radıyallahu anh ol aýtýar bir beter alim sahabalyň biri. Indi Hazreti Ömer'iň musulman bolanlygy barada. Hazreti Abdullah ibn Mesud "Ahaztu min fiyyi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem 70 sura." Men Rasulullah aleyhi ve sellem'in mübarek ağzından 70 surany özüm öwrendim diye. Kur'an-ı Kerim 114 sura bolsa 70 surasyny Rasulullah aleyhi ve sellem özüm diýiz oturaqdan şu ummata geçirdim diýip aýtýar. Qari sahabalyň biri. Beter ilmizady kän alim sahabalardanmışdyk. Boyu gysgarak diýip aýdylýar. Boyu gysgaraklygy Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün bir yerde oturanna Hazreti Ömer'in özü heykelli adam. Deslap başlamızda aýtdyk. Hazreti Ömer yürüyip baryan wagtynda bir adam atyň üstünde bolsa Hazreti Ömer şo bilen deň bolup gitýärmişdik. Arada bir gün şeýle Hazreti Ömer sahabalar bilen oturan wagtynda Hazreti Abdullah ibn Mesud defa galypdyr. Defa galanna Abdullah ibn Mesud'un boyu Hazreti Ömer otyka deň bolupdyr şo bilen. Şondan defa galakadan Hazreti Abdullah ibn Mesud çykyp gitýär.
Hazret Ömer ýygynden aýdypdyr, "Kunayfun muli'a ilmen" dipdir. Bir torwazykdyr dipdir. Bu baryan Abdullah ibn Mesud ilmdan tıqıca ilmdan dolja torwazykdyr we diýakydan Hazret Ömer ýygynden aýdypdyr. Ýani men gişikligini özlemäň. Bir şodurşy ilmdan dolja torwazykdyr diýakydan Hazret Ömer ýygynden aýtdy. Abdullah ibn Mesud şol buzorgwar sahaba näme diýe? "Ma zilna a'izzatan munzu aslama Umar." Subhanallah. Ay biz günmügün izzetimiz, gururumuz, bigincimiz günmügün Hazret Ömer musulman boldymy? Günmügün artyp başlady diye. Hazret Ömer imana girdi, günmügün biziň izzetimiz artyp başlady. Hazret İbn Abbas radıyallahu anh aýtdy: "Lemma aslama Umar radıyallahu ta'ala an qala al-mushrikun laqad intasafa al-qawmu minna." Hazret Ömer musulman boldymy? Kowma aýdypdyr, "Ay bun inni biziň kowmumyz, taýfamyz, Mekkeň adamlary inni bölünni" dipdirler. Inni gorka düşüp, gaýga düşüp başlapdyrlar. Näzire gaýga etmesinler. Hazret Ömer ozal musulmanlara näzire eziyet berýän bolsa, inni şol eziyetlerin kafirlere berip başlapdyr. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a deslap Hazret Ömer imana girenini aýdypdyr. "Ya Rasulullah, alasna alal haq?" "Ya Rasulullah, biz hakyň üstünde däme?" dipdir. Rasulullah aleyhissalam aýdypdyr, "Elbette biz hakyň üstünde ey Ömer" dipdir. Hazret Ömer aýtdyr, "Onu bir mahfilik, bir bukturup gezmeklik, bir alem jahanyň eýesi bolan Allah'a habarsyz secde etmeklikle näme ya Rasulullah" dipdir. "Inni basarlyk diýen zat tamam boldy. Inni daşaryk çykmaly islam" diye. Hazreti Ferdusi aýtýandyr, "Ömer kert islamra aşikar. Ya Rasulullah, bir bukturguluk näme? Inde melek islam zahir bolmaly, islam daşaryk çykmaly. Musulmanlar habarsyz ibadet etmeli diýakydany." Hazreti Suheyb Rumi Kuddis radıyallahu anh ol buzorgwar sahaba aýtdy, "Hazret Ömer musulman boldymy?" diye. "Käbeň ýanyna barakadan biz namaz okuýduk" diýdi. Subhanallah. Käbeň ýanyna barakadany namaz okuýduk. Allah'a secde etdik diye Hazret Ömer musulman bolanlar. Hazret Ömer'in öz bir aýtýan gurrüňini rawayatyny aýdyly. Hazret Ömer aýtdy, "Musulman bolamdan soňram ondan öňçe hiç bir musulmany göresim gelmeýärdi. Musulmanlara men düşman etdim. İmana girdim, dogry öz daýyma garşyn Ebu Cehle garşyn gitdim." Ebu Cehl daýysty da Hazret Ömer'in. Daýymyň gafsyna barakadany, o da kowmyň inki olokonsitdi. Gafyny kaktym. "Kimma diýakydan gyýgyrdy?" Men aýtdym, "İbnul Hattab gelipdi, Hattabyň ogly gelipdi" diýdim. "Maňa garşyn çykyp gaýtdy, häzir gurrüňden habary ýok" diýe. Çykan wagtynda aýtdym, "Bilýän men dinimi ýetgedip musulman bolanym" diýdim diýe. "Qala fa'alta?" Täçüp edäkidan Ebu Cehl aýtdy maňa, "Şeýitdiňmi?" diýdi. Men aýtdym, "Naam, hawa" diýdim. "Hay şeýitdiňmi?" "Hawa" diýdim. "Dinimi ýetgetdim, men islama girdim, men musulman boldum." "Ay Allah seni dargasyn ýakydan zat edip bilmän gafyn ýapdy" diýe. Hemme musulmanlara eziyet berip ýören näýünçe, emma maňa zat edip bilmäni gafyn ýap gaharlanakadan aňyrsynda durdy. Mundan ay biýe häzir hiç tatýakydan gitdim başga Qurayşyň ullaryna, islama düşman bolup ýörenlerine tek aýlanakadan eşitdiňizmi? Men musulman boldum. Hemmeti gahar bilen ýönefat gafyn ýapdylar diýe Hazret Ömer radıyallahu anh. Hazret Ömer'in ogly Abdullah ibn Ömer radıyallahu anh ol aýtdy, "Şu atam musulman bolanna menne Hazret Ömer'in ýygyna düşäkydany gitdim" diye. Hazret Ömer ýeki gaflara aýlanyp ýör diye. Indi öz musulman bolan öňçäkile basyryp ýör. Hazret Ömer indi özi gyýgyryp gafy aýlanakydan men musulman boldum diýip aýlanyp ýör diye Hazreti İbn Ömer, Hazret Ömer'in ogly. Ahyrda bolmady diye. "Men atam aýtdy" diye bir ýerden sorady, "Eýyu ehli Mekke anqalu lil hadis?" Ey şu Mekkeň adamsyndan kim kepçirek diýdi Hazret Ömer. "Kim eýemskine bir gurrun ýaýratsagyrak kim ma?" diýip aýtdy. Onun maňa aýdyldy, "Cemil ibn Ma'mer diýen adam, şoňa bir zat eşitdirseň, ay aňyrsy bir sagatdyr, Mekkeň hemmesi eşiter" diýdiler diye. "Sen tanýamaly adamyň, aýdamaly adamyň
Cemil ibn Ma'mer beter bir kepçi adamdır şu. Sen şoňa barakadan aýt diýipdir. Aňyrsy bir tagatdyr. Mekkäň hemme habarlar adamlary eşdermin diýe. Ay şoňa garşyn Cemil ibn Ma'mer'e Hazrat Ömer çykyp gitdi we musulman bolanlygyny bildirjek bolup. Hazrat Ömer'iň ogly aýtdy, "Menne ijadyna düşäkadan, menne ýörtüp barýan bilan ýygyndan diýe. Ay nämet ýaş atam diýakadany men hatta buluga yetip balyga bolamak etdim. Ýöne bilýärdim islam gelip ýörenligini, atamyň musulman bolup durallygyny düşünýärdim, bilýärdim. Menne şolaň ýyllarynda düşäkadan gitdim. Atam barşyna Hazrat Ömer Cemil diýen adam tafakadany inni qad aslamtu. Men musulman boldum diýakadan aýdanyşy diýe Hazrat Ömer'iň ogly. Şi men musulman boldum diýakadan aýdanyşy fa wallahi ma radda alayhi kalimatan hatta qama yajurru rida'a. Wallahi diye bir kepçi adammışdyk şo diye. Şu atam aýdyp häzir agzyndaky töködenak difa qalaqadan balagyny süýrenip barýan ýerinden şekakadany ýörtükdäkidan gyýgyryp başlady. İbn Hattab musulman bolupdyr. İbn Hattab dinine öwretdir. Ey adamlar eşitdiňizmi diýakadan öz gyýgyryp başlady ýa-da. Yani aýdan şu häzir muňa hiç de jogap gaýtyrman eýem ýörtüp gyýgyryp başlady. Sondan adamlar ýuşakadan men atama garşyn dofurlylar. Hazrat Ömer'i vurmana durdular. Hazrat Ömer dolan arasynda gyýgyrmana durdy. Aslamtu we şahidtu an la ilaha illallah we anna Muhammeden abduhu we rasuluh. Şahadeteyn aýdyp eşhedü en la ilaha illallah diýip Hazrat Ömer de şolaň arasynda gyýgyryp tutdy. Birden Utbet ibn Rabi'i diýen adam atamyň eline düşatda diýe. Hazrat İbn Ömer ogly rivayet etdi da. Utbet diýen adam atamyň eline düşatda diýe. Şondan Hazrat Ömer iki barmaklary bilen Utbeň gözlerini çümdirakadany oda bir etekde çyýgyraýa bir gyýgyraýa diýe şoň barmaklary bilen gözüni açyp barýatdy atam. Ahirde bir adam gelakadan aranaşdy, adamla pytrady. Sonra Medine hicret edemizde soradım. Ol Mekke'de sen täze islamyň ýüze çykaryp ýöken, Utbeň gözüni sen basyp duran wagtynda bir adam geldi araňyzdaşdy. Şol adam kim diýdim? Şonu aýtdy. Ebul As diýen adam diýakadan Hazrat Ömer şoň jogabyny aýtdy. Be her hal Hazrat Ömer bu taýda pytrýarly. Emma Hazrat Ömer ýene de oturmanlarda kafir wagtynda üýşakadan islamyň aleyhine dökülýän ýerlere, adamlaryň üýşýän ýerlerine yeken ýene bir gurşundan soňra Hazrat Ömer barakadany men musulman boldum diýip öz islamyny ýüze çykaryp başlady. Subhanallah. Näme dersi berýär ýaş dostlar? Şu mahal şebeke-i ijtimaiyda bizim İslamymyza, dinimize, aqidelerimize, ayal dogonjuklamyza her yerden nüfuz edip durulda. Biz de rahat durmalyda. Hazrat Ömer musulman boldymy? Bikar durmaya, olary eziyet berip başlapdy. Biz öz dinimizden sürün biz de rahat yatmalyda. Bu mat yatmaly wagtda, bu mat bir tafawut bolmaly wagtda, bu mat äsgermäni ay näme bolsa şoda dargap barýa-da diýilmeli zamany de. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýtdy: "Wantalaqa al-mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum." Mekkan kafirleri hey şu diniňizde, şu botlaňyzda gaýym durun diýakadany ýürüp bir-birine şun tabsyryp başladylar diýe Hudaý Taala. Mekkan kafirleri şu batıl dininiň ýerine bir-birine tabsyrakydan şuna gaýym durun diýakadan başladylar diýe. Qur'an-ı Kerim näme dersi berýär? Vakti ki batıl yollarından süreyim bir-birine tavsırıp şuna gayrat edin ha, şunun üstüne dayav durun ha diýakadan tavsırýarlar bolsa, ey musulmanlar siz hak dininizden süreyim gayrat edin da diýdik da. Batıl saklajak bolakadan batylyň üstüne bir-birine tavsırıp durullar, bir-birine aýdyp durullar, şu dininiňizde gaýym ýaşyň ha diýip durullar. Biz hak dinimiziň üstüne şu dersi berýär, gaýym ýaşmaly. Şebeke-i ijtimaiyni yaş dostum, yaş ayal oğullu, bu mahal fakat yaş oğullu de. Bizim cami-i İslamiyimiz, musulmançılığımız fakat yaş oğulları de, yaş ayal oğulları da ihtiyacı var. Näme öz ayal oğunçuklamızı ulgu bolmanda. Yoksa biz eger meşgul etmesek, ýagşy zatlary ýaýratmasak, ýagşy zatlara sebep bolmasak,
Eýemçikine ulgular başga bir biderekli bolup barýar. Olan görýän zatlary nämäni görýär? O oglan wagtynda da görýär. Bir bendobari bolsa, bir hayalyk bolsa, musulmanyň çağasyny da gelişmeýän zatlar ulgu alýar oglanlar. Eýni ýaş oglanlar her kimiň eline ba. Bu mahal şebeke-i ijtimaili köfeligili zerer bolşýal peýdalar da ba. Fezai mecaziň üstünde kanallary, peýişleri, elinden gelýän zatlary edeýliň. Bäri başy ehli batyly, fasyklary şerisläp ýörelleri meýdany goýmaýlyň rahat etjegini etip ýörsinler. Bäri başy şolary hakyň tarapyndan mulakadany muzahim bolaýlyň. Eýni Hazreti Musa ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam'ın ilnäki esasiýaly seň elingdäki guşy içine oklayan zatlaň Hazreti Musa'ň ajdarhasyr şu zamanada. Batyly içine oklaýarly Hazreti Musa'ň zamandaky porhan jadugerli sihr edip adamlaryň gözlerini jadugeri ýetýärli, ýylan oklaýarly dämi? Şu zamanada da elingdäki guşylar her zatla gelipdi, ola fasyklaň, ola şerisläp ýörelliň oklaýan ýylanlar o. Senne haky ýaýrat Hazreti Musa'ň ajdarhasy bolsun, olar ýok etsin. Ey meňe elimden zat gelmeýe. İlinen zat gelmärli, ilinen hiç zat gelmek ne honary bar, ne bir muhtewasy bar, ne bir musulmanyň dinine, dünýäsine haýyr berjek zatlary şo zatly dädi ýaýradyp durlar. Sen özüň başarmaýanmy? Qyýyt-qyýyt sokan ranilla bar. Qyýyt-qyýyt amuzende hadisle bar. Şolar asyň fezai mecaziýanyň üstünde ýaýradyň. Ey özüň bejerip başarmaýan, bejerilli bar. Zähmet çekelli bar. Garaz hayri ýaýratmany ulakon sebep bolaylyň ýaş dostlar. Hükmen fezai mecazi, şebeke-i mecaziň üstünde ähli galem bolup elin galem tutýan bolsa, ýazyň İslam barada, din barada, musulmançylyk barada. Ya bäri başy ay ýör dostlaryň elinden tutup şu zamanada da ýör oturuşyk bardyr. Falan gece falan yerde wagt nasihat badır, cımğa badır, mescid badır, cemaat badır, yür ýagşy ýerle badır diýakadany elinden gelýän nämiş bir dostuň elinden tuttu Allah gaýt. Şuň özü şu zamanada İslamdan sirim ulakon cihatda. Şu mahal cihat elimizde kılıç alakadana cihat edilmiyor yaş dostlar. Bu mahal ilim bilen kılıç alakadan cihadın wagty de bu fezai mecazi bolup barşen meňiz özüňiz görüp duruňyz. Ýagşydan kän teleke ýaýrapdy. Ýagşydan kän biderek zatly ýaýrapdy. Hemmesini meýdan olary giň goýmaýlyň ýaş dostlar. Behar hal şeräkendir. Biz öz dogonjyklarymyzy, hemmesi öz dogonumyzdyr daşylar. Hemmesi öz dogonjyklarymyz, aýal ogullarymyz. Elimizden gelýän zatlar bilen ýagşylyklary sebep bolaylyň olary Allahyň gaharyndan, Allahyň oduny düşmeklikden saklamany. Şu zamanyň jihadydyr ýaş dostlar. Rasulullah aleyhissalam aýtdy: "Inne fil cenneti 100 derece." Cennette 100 derece vadipdir. Allah hemmemize nesip etsin eşerlemiz bilen bile. A'addallahu lil mujahidin fi sabilillah. Hudaý Taala şol cennetdäki 100 tane derece şolary faqat Allah ýolunda sırfynyp Allah ýolunda jihad etýärlerden sinim Hudaý Taala teýýarlap goýdy. Şu mahal elimizde kılıç alakadan kafirler bilen uruşmaly zamanında şu mahal jihadymyz elimizdäki guşylymyz. Şu mahal jihadymyz dinimiz, İslamymyz, musulmançylygymyzy hifz etmek, musulman aýal ogullarymyzy, musulman dogonjyklarymyzy biderek afkarlara, biderek fikirlere, biderek etiqatlara düşmeklikden saklamak uly jihatlaň biri. Niýetiňde şu bolsa, bir nefer seň üstüň bilen haýyr tapsa, bir nefer seň üstüň bilen dogry ýola girse, sen ola konşy zamanada jihad etdiň. Hazreti Ömer radıyallahu anh kafirlaryň başlaryna indi bir olakon tokmak bolup başlapdyr. Olary indi Hazreti Ömer ýatyrmandyr, eziýet berip başlapdyr. Eşitdiňizmi men musulman boldum diýakadan. Hazreti Hamza de musulman bolýar. Hazreti Hamzaň musulmançylygyndan 3 gün soňramda Hazreti Ömer musulman bolýar. Hazreti Ömer'in musulmançylygy bilen inni şu mahala çellim tamam musulmanlar 40 nefer bolupdyr. Hazreti Ömer radıyallahu anh aýtdy: "Men
Musulmanlığın sanını 40 el taqadan tekmil ettim. Ondan önce kim musulman, haysiyeti musulmanlığını da bilmeyettim. Yönü men imana girdim, sonra gördüm o da musulman bolupdur. Yeni virsik gördüm, bir daha da musulmanmıştık. Bukturup gediyemişli hemmesi. Hey şeyli musulmanla çıkıp başladı. Menne 40-cı nefer bolaqadan qaldım. İslam men musulman bolan günümde 6-cı yıl Resulullah aleyhisselam'a peygamberlik berilende 40 nefer sanın men tekmilledim diye. Hazreti Ömer radıyallahu anh. İnşallah inniki celesede Hazreti Ömer hicret etýärligi Medine karşın Hazreti Ömer'in yaşayışının 6-cı bölümünde gelecek celesede hizmetinize yetirer inşallah. Bir celesede almal dersimiz bir tofor bendeli vardır. Hudaý Taala perişteli asmalarda bilen atların tutýarly. Şu zamanada biz de yaxşılık yoluna getsek Hudaý Taala hiç wagtda boş koymar. Hudaý Taala Erhamur Rahimin bolan Allah'dır, günahları örtýän Allah'dır. Hatta naşanın burnun yere sürter, halis tövbe edenin günahını örter diýär Hudaý Taala. Hatta naşyan adama ol burnunu Hudaý Taala yere süýkäp onu har zelil etjekdir. Emma haqiqi tövbe etýän bendelen günahlarını örtüp olary Allah arka boljakdyr. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin. Hudaý tebarek we taala dininiz dünýäňiz awatlıktan aýyrmasyn inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir alham üç ihlas okyp eserde daşarda beýleki ýurtlarda dinleýän dogallamaz we olaňda dünýeden öteller bardyr. Hemmeniň hakkyna tagsyrla doga eder okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.